Bugün iki ağız gepleşigin birinci sanyny düşürýäs. Hemde şu günkü mihmanymyz Awadan Halmedow. Böyle inni şuayda gepleşik başlamaka bir daha da aýdasym belä. Şu gepleşigiň awtorski haklarynyň 30%y Awadan Halmedowyň özüne degişli. Näme üçin başda şu gurrun açylanyna "Daway sen bilen şunyal podcast'ten etsene şol gowy bolar sana gelişler zat" diýip maslahat berdiňiz, taparkiňiz. Awa. Ondan berem näçe noýabrdy, oktýabrdy. Başta bir ýyl geçdimi? Awa. Şu adam iýul aýy çalty işleýän, gaty çalty işleýän soň eýem bir ýyla ýetirdim da gepleşiň başyna. Gepleşigimizde birinji mihman sen. Awa. Inni senden sorasym gelýän zat biraz gysgaçyk biografiýaň bar aýdyp ber. Aşdap adamlar tanşar ýaly, köp zat bilmeýänler bar. Men Aşgabat şäherine doglan. 1991-nji ýylda ýany ýoldaşym Sapar. Anam tanıýar, her kim tanıyandır. İki tane oğlumuz var. Umuman şolar ýaly. Näme aýdyn? Aýdym aýdýan 2017-nji ýyldan bäri. Ana şolam sonra oğlan birdi. 2017-nji ýyldan bäri aýdýan. 2017-iň soňuna aslında 18 diýsek has dogry bolar. Bir edil soňuna başladym 17. Ayşe maşinlara 2017-iň dekabrynda zadna çykdy, 2018 hasaba etdi da. 17-iň soňy diýip tanalýar. Ondan öň näme işleýärdiň? Aýdym aýdýardyňmy? Başka näme? İlk bilen Türkmen mektebi okutardym men. Ondan soň okuwa üniversitede gittim. Eýinja Hindistan döwletine. Ediler. Mujamap gitdi, Tanýawa. Pune şäherine okudum. Business Administration major bilen okudum. Ondan soň gelip öz ogrumdan işledim. Bir kısany kampaniýalarda. Gowy işläp ýördüm, onuň ýöne kiçilikden şo aýdym, aýtmak howasym. Umuman kiçik kämem men aýdýardym, o Turkiýede gidip gatnaşanymy bilýänsiňiz. Awadan Halmedowa bizlerle. Umuman aýdymdan daş däl, men kiçilikden aýdýardym, berjendenlere gatnaşdym. Ondan ol olimpiadada gidip gowy orun alyp geldim. Türk dili. Oy men şo ýerden başlamaly öýdýän, sen bilen. Men saýlar bilýän. Men onu umuman tamaşaçylar bilýärdi. 2008-nji ýylda Türk mektepleriniň arasynda ýarşy geçirildi, türk dili boýunça olimpiada. Onun aýdym aýtmak kategoriýasy boýunça menem gatnaşdym. Öz ýurdumyzdan saýlanyp, aňarda 110 döwletiň arasynda gatnaşmana gittim, Türkiýe döwletine. Aňarda da birinji orun alyp, bir altyn, bir kümüş medal alyp, ýygyma geldim. 110 döwletiň içinde Türkiýe döwletine 2008-nji ýylda. Ondan soň gönü ýany bilen üniversitede gittim okumana, Hindistana. Şol üniversitet okanalaryny hiç ýyl aýdym bilen bagly işe etmedim. Şol ýaly dostижениň, ýetenegiň bolubam başga urdan okumana gidäşiň. Sebäbi asyl aýdym aýtmagyma kän bir nime dilmedim. Men aslam öň köp diller okudum. 4 dil bilýänim, ýa-ni daşyndan ýene başga da dil öwrenýärdim. Şo daşar ýurtda okujak bolup asyl öňden. Onuň hakymym kän edil aýdymçy bolup kär edilmem kän islemedilki. Şoň üçin hemme zat şol ugurdan gitdi-de garada okamaly, ugurumdan işlemeli şolar ýa. Ondan soň okuwumy gutardym. Bakalavrydan soň bir ýyl ýaly işläp ýene magistraturada gittim okumana. Magistram bollu ondan soň bärde şo öz ugurumdan işläp ýörkäm. Bir hili şol aýdyma bolan howas hiç giden okda. Ýöne şo aýdasym melýär garad. Onuň hakyma diýdim, aý men şo aýdyma başlaýmasam aýdasym melýär. Bulýar käriň aýdym diýdi. Ay ýok, onda da şo bir hili özüm üçin aýdasym melýär diýip.
Aýan o döwür çynmaýdaýyn, toýa çykylýany, onun olara gazanç edilýäni bilemek. Bilemek. Aydyma başlandy. Diňe höwesip başladyň ha? Hawa da şertte geçip berem, soň men onu bilemek. Onu iken toýlara da gatnaşyp görmänlerin mene hil bolup dur, men bilmänlerin şolar ýaly. Ünsermänlerin şolady. Onun kakymym ay bolýar edym, aýdasyň gelse, ayday olar ýaly höwesem ma bolsa, men näme diýeýin, näme etdi bolyn. Gün şonu soň şu jaçkolany tapyp, çaňdan habarlaşyp adyp şey aydyma başladym. Olara manyň maňa şeýle toýa çykyp bolýar atyp olar aýtdy maňa onlar. Kimiň biradadyk biografiýamy we durmuş ýolumy çalaja meňde şekenne. Menim dil öwrendim, dil okudum, asyl ýöne içimden aydyma höwes bady. Ýöne men toýa çykyp bolýan. Wo men şu darak bilen gatykän ýerde çyksa dendirdim. Elimden darak düşen okdy. Onuň meňem aydyma höwesem bady, ýöne bir hile kergedek aydyma aýtýan urýalar da bolyn. Onuň şu bir aýdym doly oturup gören ýerim ýok da. Tamada bolaýyn. Onuň şu näýlegem bolanny goşguýyn heňe salman aýtsaň tamada bolýan ekeniňde. Samyň glanş mikrofon elimde bolsa. Şu mikrofon bolsun ha. Glavny darag mikrofonu çalıştym. Şolum marhasa. Gatul derece meň üçin. Gatul derece. Azdavlaýyn. Gülmän aýtmagan bolsun godam. Halipam wamy? Halipam ejem kakam diýsem dogry bolar. Olar aslında ýaşygyna aýdym desem. Talip wagtlary şeýdip aýdyp bir ýerde çykyş edip şeýip tanışan iksem. Onuň ýöne soň goýupdyrlar. Olaň var almaýanja bir hile näýle bokurdonuň almaýanja pazany, almaýan notalary ýok. O gaty ikisine de gaty ulakan zehin var. Bizde de şeýle geçen bolmaly. TV ýok, hemen jiglemem owaýdym aýdýa. Olar ýöne aýdymçy däl. Ýöne sesleri gaty goşmap aýtsalar. Gaty tutuşmaşgalamy şolar ýaly. Vokalny men. Tuğulem. Garatsyn got maşgalasyna ýetişipsin. Birincigiden toýuň ýadyňa düşýär. Hawa. Näil geçdi? Kim bilen etdiň? Zaçkoly bady ýanymda. Ýaşlar şol men birinji toýumda biz şu ýaşlaryň adyny ulan ýa gutlu aýdym işitdik olar. Gönü. Tuğulem. Şolar ýaly bol. Menki tersine ilk toý bolup soň aýdym klip çykardym. Aslında şoňa tersine bolup menki. Ilki toýa ötmek üçin klip çykarmadyň da. Hawa. Ente men hiç kim bilen okdy. Olugurdan. Moş Türkiýeden tanap şondan ýadyna düşüp bilýänler bardyr. Atak şeýle Türkmenistana kak aýdymçy estradyň köpüne hiç kim bilen okdy. Onuň şolara gutlu aýdym işledik. Titrap çyk bardym. Ajrap, korkup bir hile meselem ondan Adatda meselem Türkiýede konsertde näçe müň adamyň öňüne çykyp żywoy aýdym aýdyp. Şol tolgunurmatda olar ýaly. Şu toýda aýny bir 305 adamyň içine şonu gaýtan bir hil tolgunum bilen. Aýsoň kän aýdymym ýokdy, bir azrak aýtdym, ýarym sagat ýaly, bir ýaşlaň walsyny aýtdyk. Bolla, şol titrap çyk geçdi şo birinji toýum. Ondan soň hiç hili tolgunum. Soramasaňa men birincigiden toýumy aýdyp beräýin. Men gaty interesli ýagdaýda gitdim o toýa bara. Aýdyp ber. O toý bara, ana gaty nize babaýym toý bolan. Näçe ýyl 15-20 ýyl geçäýdi ýatdan çykaryp bolan. Gowmadylar da? Ýok, gowmadylar. Düşündirýin. Men şo toýa ertir öz başlap toýa çykýan diýilen güni ýanymda Halipam, ama men Halipam Ali Lazimov. Köpüňi tanaýansyňyz onam. Başda men orçça gürleýärdim toýlarda, türkmençe çykyş edilýän toýlara gatnaşyp görem okdum. Aliň ýanyna kömekçi bolup gidemdi de ýene dedi. Ana birinji gezek türkmen orçça gürlemelidiler. Oňar ýanmy diýdiler, oňar ýan idim. Mesele ýok, öňden çykyp ber, aý näçinçi toýuň dedi. Ýok, men sany bilem, o goýýam diýdim, bilýän, birinji toýum. Aýna bolýa, indi toýdan bir gün öň ýany erti toýuňda ýatyp bilem o gece. Bak, bir şey ýatyp bilem o. Ona ýerden minni ısgınsa da şoň 11 çaşka kofe içdim. Toýa barýançam 11 çaşka kofe içdim. Bir gün öň ýanym tolgunumda meňem koşan problemli, gaty problemli koşanma. Toýuň bir gün öň ýanyny ilenne şunyal dürtükler çykdy. Şeýle gatylla bir günüň içinde nereal. Gatylla stres boldy. Gitdim parykmahyryma, şu adam bir parykmahyryma şondan merdiňe parykmahyralar ýa.
Ne bu görgülem diňe saç alyp oglandan saçyny alyp beren näro? Resul bir zat etmesege bolanok güzüýdim mun. Ya bolla tan alqa çalyp berýän idi. Menem ömrümde tan alqa çalyp gören adam däl. Inne iň gyzykly ýerem bulan bir ýeriniň ýüzüne çalyp gören adam däl eken. Appak o ak gyýdyň ýüzüne çalýan bar. Ak gyýdy men gara. Geýşler ýa. Alyp çallamyny. Hakyky geýşe boldyma? Dogam gyp-gyzyl gatal jyrap çykdym o toýa. Ýöne şo toy 3 ýyldan soň ikinji ogluny öýerdi. Yine men tutdy. Yine şo ýyldız toy mekanyna boldy. 2022-nji ýylyň 8-nji awgustynda birinji toy. Malya lirikiske отступлениýa keýen wagtyň alyp durmaýyn. Şu wagt başlangda ýa aýtdyň toýy pul üçin başlamadym diýdim. Hawa. Şu wagt näle? Inne bu at bu men kärme urly aslında. Hawa yani şu wagtym pully demetip ýatan ýerimiz ýok. Hiç hili onun için ütköşükde edilen ok. Şu öz yolum, öz sunugatım. Şeýle zat bada. Şu wagt sen käriň hem bolsa başta käre söýgü bilen başlapsyň pula söýgü dälle. Awynny käriň çöregiň iýen zadyň şu ýöne egerde bir gün sapar öýe gelse. Şey diýse. Awadan şu günden başlap sen aýdym ok. İnternete de giren ok. Instagram'ına pozyan, TikTok'una pozyan. Näme diýersiň? Bojan ýerine näme diýip? Näme üçin diýmersiň bilki? Soň aç köşeşini sorar näme üçin? Enne soň köşeşini de soraňda. Men şonu isleýän, men şeýle bolmagyny isleýän. Men öýe çörek getirsem şoňy ýitjäs, getirmesem şoňy atjak diýýär. Bolýa diýme. Real pikirlenip gör, bolýa diýmek kyn bolarmy ka diýen? Kyn bolar. Ýöne oňa garamazdan diýerdi. Şey diýse, ha? Bäh. Hiç ýyly öz toçka zreniýany atstaýyp etmek zat. Yo men ilkanyklarna näme üçin? Enne ýok, sebäbi ýok adam. Aýtma, halamok diýse. Ýok, prosto tak onýalyk diýmez ol. Ya diýmez. Eger olar ýalyk konkretnyrак bir neme bilen gelýän bolsa, diýmek bir zat badyr. Aňarsyna. Onu anyklar. Düşünüpli. Eger şeýle ýagdy. Apar edilýän käli, saparoya gelýär. Mine bir çemedan pul. Şu pulun içine, şu çemedan içine pul bize de yetdi, agtymyza çenli yetdi şu. Arkaýyn mol, pullun kösenem zok, mesele ýok. Ýöne toýa gitme aýdym aýtma, çykma. Awa. Internetiňe poz köçäde çykma, çyksaň diňe magazyny çyk, oňa da diňe öýeşikde çyk diýdim misal üçin. Onýal diýen bolsa, ýok, edil hiç ýere çykma läl zat. Ýok, şu taýsy bir açyk oňuşmazym ýöne. Şu taý bilen oňuşmadyň, ha? Şemu hiç ýere çykma läl, o taýsy bir hili bolýar. Diňe pul üçin çykylana bir ýere. Yo, umuman ýa-ni misal üçin şu Bir çemadan pul, ne pul söt sizidama diýmek mal. Yo, çykarsyň men bilen. Jorolong bilen hiç bilen gatnaşmadyň. Gatnaşma diýse. Diň öýdäkiler ejen kakan boldy. Bolýar diýen. Ya umuman aýdym aýtmak zapret etse, razy bolup bilerdiň. Şu sunugat karyera, aýdym karyera. Şu karyerany aýyr diýse, ýan ýollaşym. Onu şonu aýyrmaly bar. Bir diýsem men öz karyeram söýmek diýemok, ýöne men üçin maşgalam, ýan ýollaşym has öňde durýar. Şoň üçin Ene, men şu jogaby gatty garaşdym. Özüm şu jogaby bermeň islerdim. Başgaça jogap berenem bolsa şu jogaby bermeň islerdim. Asly pul ýen zat durmuşyňda näçinji ýerde durýar? Öňe beripdim şu soru. Şu gün şonu biraz açyklasam meli. Pul öňdäki hatarlarda durýar diýip aýtdym men. Öňkü soraňda da. Ýene şoň ýerinde durýan. Öňdäki bolanda iň birinji däl. Bir däl. Iň birinji däl. Ikinji hatarda zerur zatlaryň hataryna durýar. Meselem şu saglyk. Sen näçe pulun bolaýsyn, saglygyň ýok bolsa, sen işe edip bilen ok. Umuman bu durmuşy pulun çözýän, berýän lezzeti bilen sen onu ýaşap bilen ok. Senin saglygyň bolmasa dogry ilk bilen saglyk. Onuň maşgala ýakyny adamlaryň sen nähili pul bolaý, sen ýeke bolsaň, sen bu dünýäň lezzetini alyp bilen ok. Men düşünjem boýunça bu da näme ikinji ýerde ýene de pul läleken ýakynlamyz, söýýän adamlarymyz öz näle krugumyzda gowurýan maşgalamyz
dost ýarlanmaz. Üçünji orunda bolup biler pul meselem. Has global pikirlenseň başga da kän zat bar da nişmat. Has ruhu taýdan pikirlenseň has onu bapşe başga spisek töräbärde ýöne diýjek bolýan umuman materialny seredende pul gerek. Zerurlyklaryň içinde o da bir başrakda bar, orny bar. Birinjide. Men ştaýda birazçyk özümden goşasym eli ardyş soraw saňa da berdim. Beýlek mihmanlaryň ýanky şamelekdäki prezentasiýada hemmetine berdim. Onuň esasy agram ştaýda Murat Mollaň paýyna düşüpdir. Murat Mollaýew bagşlar saňa men olar ýaly reaksiýa garaşmadym adamlardan. Ay pul birinji ýerde diýip ağlama, pul birinji ýerde dälip ağlamaýda, hemmek üçin pul birinji ýerde. Onu köp adam daja bar, öýde şey diýipdir, öýde şey diýipdir. Men üçinem daja pul birinji ýerde, pul hemme adam üçin birinji ýerde durýar diýen adamlar boldy. Indi men şu taýda hemmeňiziň häzir pikiriňiz üýtgoýamen diýjek adamdan. Näme üçin? Aslynda şeýle pikir edip görseň, realna pul birinji ýerde diýen adama pul ýetmezçiligi bar adam şey diýär özüne. Men şu pul birinji ýerde diýär. Hawamy? Ýöne daja şol adamam göni bor 5 minutçyk pikirlenip görse, bilýärmi? Pul birinji ýerde dälini göz ýetirýär. Birinji ýerde iman durýar. Eliňe $1 million berip Medineň çalyş diýseler, men çalyşyp biljek gäri. Senem hiç kimem çalyşmaýar. Getir maňa ber, men çalyşýan ýara, pul berseň çalyşan okşan adam. Çalyşyp bilen okşan, kıyın şonu etmek. Ondan ýanky dogry aýtdyň. Ikinji ýerde jan saglygyň durýar. Sebäbi sen yaramasaňa meselem işläp bilen, gripli wagtyň toýa çykyp bilen de bolýar, şolar ýaly ýagdaýlar. Ýöne aýakda kaň ol. Bir ýatýan bolyn bolur sen hiç zat gözüňe görnen o anda. Yani hiç men 3 tane tanışmady. Näçe diýsen pulu bar. Kän pulu, realna kän pullu adamlar. Kesellenip gitdiler. Ýene dogry belläp geçdiň, çağılan özü, olaryň barlygy, jan saglygy dogry dämi? Çağan yaramasa zat ýadyňa düşenok. Hemme zady bermene taýyn. Hawa, göni jaň satmalan bolsa satýan, maşynyň satmalan, böwreň satmalan bolsa satýan çağan üçin. Hawa dämi? Luboy adamam şeýle. Luboy adam ol. Ýok men beýle däl diýip bolanok. Eýem dördüncü ýere geçdi. Teşnelin ganyrma üçin teşne. Öňde soňky par haçan nahar bişirip gördüm. Ýaňy. Näme nahar bişirdin? Ýeňiljek nahar bişirdim. Çağalara bolýan. Рисовый каша мы? Hawa. Манна каша? Ýok rисовый. Прям с первого раза угадал, что ли? Так не бывает же. Bывает. Yok, рисовый каша da dälle, kıyın naharlar, mantı, tam somso, hamira, ilin dadın şey. Mantı arada bişirdim ha. Geçen hepte mi şu? Geçen hepte. Uman öyle nahar bişiriyor. Kədili, etli. Dostum, ben очень любим. Bunun devamında 4 ders gerek nakar pişiriyordu. Bişirýän o çağalara aýry. Ba? Öýde bolsam, eger şu men günni syomka akşam toý bolýar, onuň salondan çykan wagtda ýerden başlap, ana şo günler bir dastavka edýär. Atak в основном diňe öý nahary ýaspyz. Ba? Daşyndan ýenimizem ol şu bir güni sazlanmalsak hemme zady syomka toý bir zat. Näşe atak diňe men akşam toýumma günni öýde bolýan, men hemme işleri hemme zadym edýän. Soň energiýa galyam toýa. Kıyın. Men o zatlar meni ýadydan. Ba? Men toýum çağalara öý nahar ýedirmesek bolanokda. Özümden şeýle sagdan iýip içmäge çalyşýar. Insferiýaňa da şoň. Hawa. Men umuman iýip içmäge çalyşýar. Prosta da iýsen rady. O iýip içmeli. Saglygyň esas ödenleriniň biri şu. Ýöne ana aýalym maňa seretmäge çalyşýar. Diýenetdirjek bolýar. Keyik etýär o hemme zady. Keyik eder men tanaýan keyik. Bolmol fiýal etjek bolýar, ýöne Äri Muhammedde. Sen hem ýaş, hem juda owadan we özüne çekici denan. Awa. Спасибо. TikTok'un we Instagram'un we bir topar patbeşiklan adamlar, oglanlar bar. Awa. Kommentariýalaryňy men bir gezek ýörekde göz gezdirip okudum. Bar eken, öýänler gowja jana eýle beýle diýen. Oglanlar bar eken. Badır. Liçkaňa diýenler bar. Var. Ken?
Ne? Şayda pauz etmenim. Yok. Benim durdum. Awa baba. Näme diye? Cevap berem mi? Ha yok. Sapar näil garaya? Ay, öwrenşip durup işe demeden. İlk başta ilk ýaňtaýdaýyn wagtymyz birazda çyk näme diýdi? Ne gawan ýady, gara bolýaçan ýa şu wagt. O da sen veren ok, benim sen veren. Hayse bir mi verecek? Komentarları da torsamy. Bizim kısan çağımız var, bizim vaktimiz yok. 10 ýyl gatlar. Bu da atlamasın da urşmanı. Doğru. Sapar молодец. Зрелый мужчина. Получается, я вообще не зрелый, да? Ты ревнивый, да? Men У вас пока еще детишки. o men aslında erwet gawanjaň adam. Ýene şu wagt aýalyma tüýür şoň üçin sürpriz şu dat. Şu derece bildirmeli bilýän. Yok, men gawanjaň dälýem. O gawanjaň aslam men fikrimçe hemme kişem gawanjaň bolýar. Söýýän adam gawanjaň bolýar. Ýöne oňa bir çeni çaky bolýar. Näýlik diýin, bir razumly adam bilýär, düşünýär, bir gawanmaly ýagdaý we gawanmaly ýagdaý we. Onuň, конечно, gawanjaň hemme kişem. Şu wagt ýene de şoňa meňde şirek soraw diýen. Şu wagt senine ýalyksyz şeýle öz isleýişiň ýaly. Erhili eşiklerge ýan, erhili klipler düşýän, baş açyk gedýän da gepiň tümmek geri. Öz maşgalan, saparyň maşgalasy şoňa näil, ýalyny garaýamy ýa düşünşmelikler bir wada boldumy? Gaýnym tarapda hiçhili olar ýaly näme bolmady. Olar saparyň özü nähile kabul etse, olaram şolar ýaly kabul edýärler. Ene saparda şoňa düşünmek, göz bilen seretmek ba. Onuň näme üçin gawansyn ýa-da näme üçin bir erwet pikiresen, hemişe özi ýanymda. Hiç bir studiýa ýa syomka men saparsyz gidemek. Mesela biz şu an giyce gidiyat, syomka ediyat ya giyce gidiyat, studiyada işleyat mesela. Çağalar eceme koyup bile gidiyat. Men iki özüm çıkıp gidemek da, onun problemi yok, toyada bile gidiyat. Siz bir hile doska koýaýmaly maşgala keniňiz ha? Görelli ha? Görelli okuwçylar diýip atýarlar mekdepde. Ömür arda etýärler aslında. Şu surat var. Klassa mektepde okuwçylar bize çekişen okdymy? Yok. Çekişen okdy. Men diňe gyýlarlan okudum. Ha, kızlı sen oturdun ha. Kızlı sen. Bizden bize çekişdik bolayca onu. Ha. Şundan atacak. Yok. Yok. Bizde çekişýärler. Oturmajak kol. Bolýa, inni dawa etseň bilen bir gysgaçyk oýun oýnaly, guru-gurun bolmaz ýaly. Oýun näme? Häzir men sana bir näçe sana kär aýtsak, pikirlenmäni 3 sekundyň we sen şo kärde nomer 1 aýtmaly. Ben sana oýnçam. Tapaw diýok. Göni birinji asosiasiýa. Ha, birinji asosiasiýa aýdýan. Nomer 1 aýtymçy. Ariana Grande. Adele mi? Yok. Bolýa. Nomer 1 futbolist. Messi. Дорогой дневник. Tardım Надо yapmışım. описать боль и унижения, которые я испытал сегодня. Çay yaradık mı? Жизнь полна навсегда. Ты что за Рональдо? А? Месси ладно. Bolýa. Как-никак мы профессионалы. Ýa emosiýalarymy saklap bilýän edim. Ýa, ýene men owadan futbola walet edýän oýnatdy. Iň güýçli rapper. Tupac. Iň güýçli türkmen rapper. Saytali. Iň güýçli klipmaker Türkmenistanyň. Şahzat. Iň bet kafe. Vakası. Umuman dünýäde iň güýçli klipmaker kim? Dünyada. Non rejissör kitamka Dave Meyers. Rejissör. Ýöne klipleňem rejissör. Ay şu klipler. O klipleň rejissör. Hatüt goşuklatlar edýän. Iň güýçli şahyr. Şahir. Bizde. Şu men birinji Gülşen Hanowa gelýär. Aklyma birinji şo gelýär. Gülşen Hanowa saňa ýazyp beren nemeler aýdym ýokmy? Yok, men ýöne goýarym. Iň güýçli звукозаписывающая студия. Men özi işeşen diýen BAM Music. BAM. BAM. Şeýle BAM. BAM görýärmi? Mickey hem güýçlidir. Mickey hem güýçli. Hitkana. Ýöne umuman
ştaýda goşasym elýär. Soňky 5 ýylda gatyly progress etdik. Hawa. Studiýa tarapdan türkmenler gatyly progress etdi. Daşary ýurtdan fit gelse ýa-da özüň lüboy adamly fit edäý diýseler, kim bilen fit ederdi? Beyoncé. Göni. Maňa şo näme berseler, конечно. Hem ikincide Ariana Grande. Üçüncü näme? Ayt. Kana Shreya Ghoshal. Hind aydymçy bar. Hind kinolan başsehim köp aydymlaryny şolaýdy ýa. Aha, what kari şolaýdy. Bip abistaýny etmeli, gaty yo olar däl, ol ikisany dogan başga. Olar Nuran Sisters. Olar yok o däl. Ol gaty güýçlü vokaly we gaty kontrolýermi golus we gaty. Murad öwüň diýşýäli, hindiler aýdym sazda nomera dinleýär. O iň gowy ýerini alypdyrlar hakykatda. Лучший музыкант на планете. Klarnet çalyan olmalı. Tapar. Nomera din hasaplayan. Sluh, şunnak sluham yok. Köpüne akayna ýdýän. İň gow alp barjy. Siktirme. Toy alp barjy. Sen aýt. Yo. Diňe pikir edýän aýt. Goçmurat. Iň gowy. Akuratny. Lalas bilýän. Men nämen tek patsan ilýär. Sen gaty gowy bar ýany. Realny. Spasiba. Ýöne sen soň çykdyň da. Men asıl 1,5 milyon gowa atdy. Очень большой прогресс şu at ýaňy çykyp. Şo diýäne. 3 ýyl bol men başlamy 1,5 milyon gowa atdy. Soňky 1 ýyl bäri işleýän. Ýene ýarym ýyl işlemeni taýýarlyk görüldü diýil. Sen gowy ozdurarsyň. İnşallah Allah'ın eline. Ol ölür yal talant bolsaňa bolmajak bolsa bolanok. Soramam şoňa degişlik stati. Aydymçy bolmak üçin, meşhur aydymçy tanalýan, köp isleg bildirilýän aydymçy bolmak üçin talant zerurmy ýa-da diňe owadança geyinip, owadan klipler çykaryp işlemek ýeterlikmi? Tanymal bolmak üçin. Hawa. Talanda mökmak gerek zatmy. Talant bar gaty azyk gerek. Tanymal boljak bolsaň. Meşhur boljak bolsaň aýtgyş gerekçiligi ýok diýen. Men nähile talantly aýdymçylar bar. Köp kişiler bardy bilen ogum. Esasy şu özüni mahabat kak reklamirde etip bilen adam bolmaly. Özüni kak brand oturtup bilen adam sesi, sluhy, nol bolsa da özüni ýöretip bilýär. After ýadmaşynok ýalňyşmasam Kerim ağa aýtýan. Näme diýär yer ýüzünde müň ajaýyp talant bar. Talantyň ýokdugyny wagtyny bilmek şonuň özüň bir ajaýyp talantdyr diýär. Häzirki aýtjak zatlamyz we mundan öň aýdan zatlamyz belki de siziň pikirleriňiz bilen gawat gelmän biler. Ýöne oňa garamazdan bu biziň şahsy pikirlerimiziň sizinkiden tapawly bolmaklygyny gadagan edenok. Top diýip göreli. Türkmen aýdymçylaryň içinde iň 5 sany gowy güýçlü aýdymçylar. Bu soğuk çip toyup bana ne? İlk bilen var näme häzir şu wagt dälýäne öň tanymaly Berdimurat Berdiýew. Spasiba. Gaty güýçlü. Spasiba. Men ejem bilen bile aýdymaydan. Olar vokaly gaty başgaça. Başga dünýä akdiýa dinlesen. Hakyky şu wagt meniň nam tikenekli. Hawa. Berdimurat Kerýär Berdiýew. tikenekli diýä aýdym. Gaty. Ondan inni häzir kudurmy zaklara gelsek, Hacı Yazman men. Hemra Recepov. Azat Dönmez. Näçe dörsün aýtdym men. Awa. Ýene ikisini aýdyp bilýän Berdimurat Berdiýew Grand Prix berip bilýär. Perwan Halmuradov. Bar ýene känýüne. Şular. Türkmen rap dinleýänmi? Hawa. Bäşlik ýasarym top. Вільвіне топ, Карола тішперяли. Можна, ясаяли топ. Так, birinci sayt däli. Birinci ýerde. Birinci ýerde goýan şöyle. Speaker. İkinci ýerdemi ýa umuman? İkinci ýerde goýan. Ha. Вообще ayırma şonu spesiften diýelim ondan näme deli.
Espitr ikinci yer. Espitr iki olmagyna garşy dälmi kädiýän? Gatty gowy beatlaram, sözlerim, yerlikler, rifmalaram gaty. Yo, Espitryň özü sahip dälden soň ikinji ýerde durmagy men pikirimçe garşy dälmi kädiýän? Belki görse jogap berse ýazyp biler. Prostan onu men saýk däline şu birinji ýere goýanmyň sebäbi kiçiligimizden şu yüzüni tanamzok, doly adyny bilemzok, gene diňleýärdik. Kiçikak nemänem kendim diňleýärdik Zumyrças, Abdullaýevken. Ada gowy. Şu watyany diňlämekän, çykarana goýtýanken. Arada Bilemok. epi çykartdylar. Anyň Zet. Gowy. Ýene kim diýmeli bolsa? Ahmet Nazarov hem gowy. Aýdaýdyň men gowdakly çykar ýa. No, nime däwel ýene. Ya diýjek goýam şu wagt ýaňy diýmedim onu ýene olam gowy. Umuman biziň sunowatymyzda sen oňla nertir ýüz görüşmeligiň üçinem däli. Şol Yok, aýratyn bakın, şu kodunu tanamaýan tutmadım bolsaň ben. aýry baglanşdyryp bolmaýan adamlar bar. Hawa, Bir topdan hawa. dňyp beýlekge geçirip bolmaýan adamlar bar. Hawa. Ola dogry. Bolýa, dawaýny birazjyk obstanowkany razrezide deli ýene-de gürrüňlerden datladan ýadan bolsak, häzir meň telefonumyň içinde 10 sany znamenitistiniň suratlary bar. Ýöne biz meşhur adamlary diňe ýüzünden tanaýar. Şeýle dämi? Sesinden ýa, aýdymçy bol. Aydımçı bolsa sesinden tanaýas. Ýöne häzir men mysal üçin size Azat Dönmezowyň tirsegini görkezsem, ýa bolmasa Hemra Rejepowyň prçoskasyny görkezsem, köpüňiz tanarsyňyz, ýöne ondan köpüňizden tanamasyňyz. Şeýle dämi? Hawa. Şoň üçinem adamlaryň ýüzünden tanaýanymyz üçin häzir men sana 10 sany meşhur adamyň ýüzüni görkezjek. Ýöne dolulygyny däl, 4den 1 bölegini görkezjek. Hersini birinji gedekden bilseň, billigiň, bilmeseň ikinji bölegini görkezip bilýän, üçüncü bölegini görkezip bilýän. Dörtten bir ýa tipa gözüni görkezýän. Ya gözünü ya yine başka Yüzünün taraflarını. böyle. Ha o. Ayakali. Bey. Kim kirami? Sakı dursun. Cina. Yobda. Karacay ve takı dursun mu? Şule. Ben kadın. Молодец, первый раз. Ada. İkinci. Eline tanayın men. Şu iminle şu elinden we diye. Obraz. Yekece aydınçı Oğul da değil var. mi, ka? Hava. Oğul değil, Reymo. Şan yani. Adel. Yan orkadın da böyle. Yo men gün tanıdım ha gorkadan. Bul kim? Nime kärne mi? Aydınçı. Aydımçı ha? Hı. Yo bilmedim. Türkmen aydınçı. Ben aydımçı. Hı. Bilmedim ay. Olya, inniki adın geçer teatr. Espitr. Kayıt kliptığına çeni bilyen ya. Yeriteş Livna koynuğundan bilmedim tanasın. olin şeydip mi? Hmm. Da, o. Yeriteş koynuğundan tanar deyip gön birinci surat bali. Jackie Chan. Вау, ты просто посмотри, это кто? В кепочке. Красивый. Вообще не видно, он красивый или нет. Там Но он не красивый. было. Bilmedim. Tanap olmadı. Bolya ikinci adına geçer. Bir bayrağı alıptır bey. Murat Molla mı? Makam ya Murat Molla mı? Murat Molla. Bolya, doğru. Молодец. Да? Bey. Да этот же... Da. Bilyen şunu, ne hazır aydiyan, ne mi? Adam olmalı şu. Ау, bilyen adam mı? Представляете, да, adama. Ne mi şu? Dilim mucuna da şu adı da. Kär ne mi? Futbolist. Aha. Jaharplı bir zat adı var. Ha, o Caharp ikinci adına var. Bir adı var. И ikinci adım Caharp demişler. Ну, в общем, ты знаешь. В общем, ты знаешь. Bolya bu kim? Neymar ho, Neymar. Ну, takıyatı görünüyordun öyle mümkün. Прическа da ütköşüktür. Постоянно прическа da gedi. Yok, bilmedim ayman. Bilmedin mi? Ha. Bolya, ikinci bölüklere geçeceğiz. Fiyne kena. Şu vaktine son kuyunu bilmedin. Ava. Kuşlarını ona bilmedim. Ava. Kep kalini. Dodo tanımadın, iki hep ben tanımadım. Tanımadım ha. Doğru değil mi? İnni. Dodo tanıman mı? Gen görmüş hani. Häzir gözü tanıyan yani sen.
Laçın Mehmet. Berekella. Laçın Mehmet. Bu kim? Yaxşı. Kepkari yaşadı da. Ha. И Qarşı görünüyor da последний, bilmedim. и последний Serdar Çarıyev. Serdar Çarıyev. Конечно. Kıyın değil he? Yok, kıynalık. Siz kayıtlarını ve neçinciden tanıdınız? Kızıklı oyun var yani. Kıyıska oldu gerek yani. Men 10 yıl çalıp bilersin öğütmedim. Jackie Chan'da adı bilmersin öğüttüm. Neymar tanımarsın öğüttüm. Neymar'ın adi adı mı çıkmadı yani? Bilyen onu. Ne teret? Şeyle bir soru. Yaşlan arasında häzir bize seyretdiýän adamlar kändir. Awa sana meň dejek bolýanlar bardyr. Estağfurullah, maňa meň dejek bolýanlaram bardyr. Awa ýöne şolara egerde senden bir maslahat şolaryň durmuşyny ütkötüp bilýär diýseler, näme maslahat bererdin? Bire özüňe anam etmeli, hemişe özüňe ananmaly. Sebäbi şu wagt geçmişe doranyp pikir edende, özüme ananan bolsam men has şu zatlarym edi bilerdim diýdirýän ýagdaýlar kän bolýar. Özümde de bolýar. Anan köplenç adamlar samnýenýede ýaşaýar-da köplenç bolarym ha bolmamka. Şol anam lüboy bir işte, lüboy zatda anam gaty gerekli zat. Anam etseň, näme etseňem şo zada ýetip bolýar. Hemişe diňe şunun bilen geljegiňi pikirlenip ýaşamaly. Ene şolum banalna zat ýalak bolyn, gaty wajyp zatlaryň biriken, sebäbi geçmişe zat edip dursaň, daňylyp dursaň, şunun geçip gitip barýar, geljegiňdenem srok azalyp barýar. Şoň üçin geçti, indi diňe şunuňy öňüňe seretip ýaşamaly. O maslahatlar meň pikirimçe degýän maslahatlar. Neşwat awadan halmedywa men bilýänlem belki menki ýalňyş bolup biler. Lokka, Okýay we kim düşman tanamak kyn. Şolaydy mı wagty? Wagt ýok. Şol 3 aydymy iň gowy ýören aydymlar awadan halmedywa şu wagtda men pikirimçe, men eşdenim diňlänim. Awa. Emma ýene de men pikirim sen top aydymçylaryň arasynda, meselem inniki mihman geljek mihmanlar top aydymçy kim ma diýemde Hukman awdanyň adyny agzar ýal derece Hukman ýagdaýda barp biläjek artist. Men pikirimçe. Öňe häzirlikçe bir hilek progress gat haýalrak barýan ýaly. Kän işläňok diýen. Kän işläňok. Şol sebäbi näme şoň? Öýe wagt taýýanyňdamy ýa-da umuman özüň içinden gelmeýän näme? Sebäbi açyk aýdyn, men kısancak kiçike çağamma. Olary şu wagt eje hökmünde kiçiliginden çağalamyň terbiýesini öz boýnuma almasam, häzir men gowy karýeramy ünsürip galyp hit edip emeda etip bilerim 100% energiýam şoňa bersem, çağalam o çakaçyny ulalar we iň klüçewoy momentlary terbiýesini galyp gider. Soň men olary hakykatan gowy adamlar etip yetişdiresim gelýär. Ejeň roly uly berdi. Şoň üçin birinji orna olary goýdum. Şoň üçin adaçyk haýal işleýän, men ýene de işleýän ýöne haýalrak işleýän. Aslynda muňa aýallar, denanlar düşünür. Aslynda diýýän wagtym ýok. Hiç hili işten, dähmetden ýöne köp bölegini 80-90% energiýamy çağalamy, maşgalamy siňdirýänim üçin ekranlarda men belki çala adrak görýänsiňiz. Ýöne o zatlary, ol karýerany ýene täzeden güýçli depgine alyp gitmek mesele däl. Ilki bilen çağalary açyk galyrsam, soňra etip bolýar. Şoň üçin o gaty wajyp zat. Täze çağan dogruň soň onuň elekden jogapkärçiligini almak gerek. Teşneden çay mesela bolmady. Hakykatan hem gowy sora berdim, çyndanam. Sen beren jogabyň meni gaty garaşmadyma däl haýran galym ýöne. Sebäbi ýene bir gezek
enenin çağat üçin nämelere taýýardygyny ýene bir gezek gördük. Hatta öz karierasy bolsa-da, durmuşynyň ulusallamly bölegi bolsa-da çağalardan geçip bolan. Meni biz sen ekranlarda gatken görürsümiz gelýär, kän diňläsimiz gelýär. Geljekde nesip İnşallah bolsa, olur. o nesip bolsa has gowy işlere nemeçen, has gowy işleri alyp gitçeňi, döreçeňi bizde şuka ýok. Nesip bolsa, bundan beýle aýdymlaňda işlerinde diňe üstünlükler, diňe hitler, zolatoy, platinowy plastinkalar, brilliantov, almazny, Nisip var. Grammy, hemme bayraklar, diňe gowluklar, çünki sen olaň barsyna münasip. Spasiba. Sağ ol. Hakykatdan hem kamera diýip diýemok, kamerany öçürben bilýär. Evet, çynym aýdýan, pikirimi aýdýan. Sana dösünlük arzu etýän. Sag bolun, taňry ýalka. İşiňde şöyle täze başlangyçlarynda emesinde diňe şowluk ýar bolsun, diňe öňe. Daý bok, emmedat etseýiň ýaly, gownuňa görä, kiýiň gownuňa görä. Esas kiň gowny bolsa. Şo bolsa bolýa diýem. Toynyň arasynda bugün Awadan Halmedowa biz bilen mihmançylykda bolup ikagy gepleşiň birinji sanyny düşürdik. Inniki mihman kim bolmagyny islerdiňiz we oňa näil soralar bermegini islerdiňiz, ony aýratyn aýdyp bilersiňiz. Bu gepleşigi düşürmäne ýakyndan ýardam beren bugünkü ýerleşýän ýerimiz, lokasiýamyz Hana Mebel. Hana Mebelle öý üçin, ofis üçin isleýän haritlaryňyzy alyp bilersiňiz. Öý, ofis gurnamak, almak siz bilen, bezemek biz bilen. Ondan soň bolsa bugünkü studiýamyz ýadga geçiren studiýa, Elwan Studio. Çyndan hem professional sözüni hak edýän oglanlar bugün biziň gepleşigimizi süýamk etdiler. Elwan Studio, köp sag bolun, taňry ýalkasyn. Näçe edip ikagy gepleşiň birinji sanyny düşürüp gutarduk. Birinji mihmanymyz hem Awadan Halmedowa. Awadana gow kommentariýlar ýazyp bilersiňiz, sebäbi şu müştahydy görmegiň özem ullukan bat. Köp sag bolun.